Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldiniz hormatly adamlar. Wa aleykümselam, aleykümselam. Gomy janyňyz sagmy? Selam, hoş geldiniz. Yüzler hoş geldiniz. Murat, bilmeýäňiz. Selam, hoş geldiniz. Yüzler hoş geldiniz. Murat, bilmeýäňiz. Elhamdülillah, Allah'a şükür. Sağ olun, siz özüňiz bolmy? Teşekkür ederim size de iyi yayınlar. Bizden tek günnüz. Bize saat ýaňyr 3 boldy şu wagt. Bir de ýaňyr saat 3-in tek. Yok, Nadar Murat, niye goşulýan sen dost? Oýnanyjak umarmyz ýok berde. Oýnanmany goşulyp oturlar. Berde oýun oýnalýan ýerde. Hava bize saat 3. Hümmedat gowy, Allah'a şükürler olsun. Siz ne diýäňiz? Ýataňyz oktup öleme. Şu wagt Türkmenistanyna, köpüňiz Türkmenistanda dälsiňiz. Türkmenistandaky iýleşler, Türkmenistana girýän bolsaňyz gaýra diň efiriniň içinden dälle arka tarapdan geçiň, penjereden görüň. Haýş edýän size. Wa aleykümselam. Efiriň özüniň girmäňde balkondan serediň efiri, gaýra diň. Bolýarmy? Agam goýýan videolaryny näme üçin erwet kommentariýa ýazýarlar. Ay ýazyp bersinler dost. Näme her kimde gowurup bolmaýar. Ýazýanlaryň bilýär kim ýazýanlaryny. Türkmenistana gelir, näme üçin gelmeýär? İnşallah wagty gelir, barars. Niýe 3 bolar ýaly? Amerikada dogam. Amerikada. Kofe. Demlen. Kofe demlen. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Gomy ýagdaýlaryňyz, çanyňyz sagmy? Nuraga da gelerdir. Awa meni. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Allah oly. Hawa Muratçan, şu dogry zatlar aýtýanym üçin näşe edip erwet kommentariýa ýazýarlar. Başga näme üçin bolsun? O erde näde dogry zat ýazan bolsadym, meni şey edip ýazmazlar kommentariýa. Düşünýärmi? Şol garylajak we ýani hakykat ýerini tapýar. Hak gelir, batyl gider diýär Allah Subhanahu taala Kur'an-ı Kerimde. Aleykümselam Almaz. Elhamdülillah kaksam. Şükür sağ olun. Luna. Aleykümselam. Hemmedat gowy, Allah'a şükür siz bolmy? Näme üçin aňyrda görünýär? Düşünmedim. Çelim zaryadkada galy. Awa. Vay salam talip. Aleykümselam. Hawa dogry aýtýaňyz. Biz edýän çykyşlarymyzda birazjyk ýurtda ütköşme bolsun diýip etýäs. Biz ýamanlama üçin edemizok. Aslında ýamanlamak diýmek, sesini çykarman oturmak diýmek bolýan wakalara sesini çykarman bir wepa garamak şolar haýynlar şolar aslında. Aleykümselam, spasibo. Awa, yok, arka tarapda girmen. Türkmenistanyň girýän ýerleşdirmez, efiriň özünden däle arka tarapdan girin, gaýra ediň. Bärde şop siziň ýüzüňiz, adyňyz görünmez ýaly, balkondan serediň. Öz hopuňy ber jaýdyň ýani. Aýdýan sözlerim ýakmaýar olara, bilýäňizmi? Şoň üçin siz öz hopuňy ber jaýdyň. Hoş gelin. Hoş geldin. Nura, hoş geldin. Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Rum talip. Unutma näli. Bir gül jemalyň görüp bolmalymy? Bir güler ýüzüň. Her kim seni bir ustak ýüzü görjek görkenýärler. Senin bir güler ýüzüň bir gizleme halkdan. Agam sen bir halkyň söýlen adamsy. Aleykümselam. Sağ olun. Gowy elhamdülillah. Siz gowy janyňyz sagmy? Semrapdyr twara birazjyk. Bizimiz adamız. Aleykümselam. Ejeş hoş geldiniz. Ne diýäňiz, janyňyz sagmy? Şolar ýaly hormatly adamlar, sag bolsun. Hormatly Serdar Berdimuhammedow çäreler görüp otyr şu wagtdan. Eşitişime görä ýurtda da birazjyk ütköşmeler başlaýar. Ýoş-ýoşdan diýmek, videolarymyzy görýär hakykatda. Men eşitdim, ýani inanmakdym. Ýani inni hakykatda inandım da senin videolaryňy ýurt ýolbaşy seretýär diýdi. Ona aýtýanlarym WDP'de işleyen adamlar
Ýöne hakykatdan göz ýetirdim. Çünki aýtýan zatymyz dogry bolan üçin şeýtdi. Dogry zat bolmadyk bolsady, şu zatlara yetmezler, dogry dämi? Naçet dogry bolan üçin çäre berýärler. Aleyküm salam. Owa. Ülke Amerika'dan. Owa, ülke Amerika'dan men. Hoş geldin Nurawa. Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Goýmadalyňyz, Arman. Goýmuşan taklaňyz, geçýärşi. Sizde gündüzüňiz haýyr. Salam. Owa, asuda Gollandiýada howalar näle? Howalar ýagşly. Arkadamyz ýok bolyn, ýagşy ýa-diňe günem ýok, bulutly. Arkada bolsa gün çykýar, ol güne bakar. O şu asuda asman temasy köplenç görkezlere rahat galman şonu görkezämek gallym ka diýenler. Menen şonu ýaly düşünýän. Galan zat bulaşyk bolmaly. Seret näme diýe? Bratok diýe, mandarinin kilosu 8 manat bolupdyr, 20 manatdy. Maşallah beýenlik görýärmi diýmek, edýän çykyşlarymyz peýdasy bar. Yani Seredin hormatly adamlar, bu sosial media diýilen ulgam, şeýle bir zat şutaýda adamlar dertlerini aýtmaly. Diňe bärt oýun oynamak üçin däl, bu PK oynamak üçin. Ne? Derdimiz aýdylyň, biri birine dertte şolalyň. Hani diýerler, "Äse näme ütkötdiňiz?" Biz haçsa bu ara bir zat ütkötüp bilmeseň, watandaşlaryň arzyny diňleýäs. Kim gelip, mesela Türkmenistanyň içinden Nuraga bilen biziň efirimize girip derdini aýdyp bilýärler adamlar. Beýleki aktivistler var, zatlar var. Yani onların efirlerine girip Türkmenistan'ın ardından girip derd aýtdygyny gördüňizmi hiç? Aydın oklar sebebi birincilikle kendi halk bilen gürleşen oklar. İkincilikle önemli halk. Biz söýünçem eşdiýär, hapa paýynçam söýýärler, ejemide, bajymyda söýýärler. Biz näme de bolsa halk üçin şu sözleri eşdiýär. Diýýär bolýar Allahjan. Daşy bar şol diýen adamlara men bir gaharym ýelýär başlaýan soň diýen Allah Taala ýüregine gowluk ber. Näme de bolsa olam adam, yani olam çiğ tütemen adaşyp bilýär, adam etip bilýär, özünden günäkar da. Şu wagt şey diýär biz Allah Taala bağışlasın, şonu gowluk bersin ýüregine diýip. Ýöne ziýany ýok. Allah Taala bize inşallah şu bütün çekýän ejirlerimizi, zatlarymyzy müň edip gaýtaryp berer. Biz şo ynanjynda, nuram şeýle, menem şeýle, yani ýüreginde iman bolup Allah üçin edýär şu işleri. Birincilik bilen Allah üçin, soňam halkymyz üçin, watanymyz üçin. Nähip bolsa hemme daha düzelkeder inşallah. Yeter ki ihlas edelim, hormatly adamlar. Derdimizi aýtmana, çekinmäliň, gorkmalyň. Düşünýärmi, näme çeken gorksak, näme çeken ýüregimize salyp şeýdip, o zat destek bar, bir gaýtam irwetleşip barýar, özüňiz görüp oturýarsyňyz da. Migrasiýadan arada video çekdik, migrasiýadan birini ýöretipdirler. Şeýdip bara çekinsinler de goýçy noňyklar bar, para almana, bar gürler zat eder diýip. Gelin gürlen. Hani Türkmenistanyň 2 tane aýarly ogulmyz girdi gürledi. Gürlediler, şolar aýtdylar, pul sorapdyrlar, zat edipdirler diýdi. Hemme zat aýtdy, efire girip gürledi. Ordem Nura. Owa, şu bahalara üns çekmek isleýänler, esasanam şu wagt täzirki ýagdaýda ýaşaýyş durmuş şertlerin kynlaşan döwründe adamlarymyzyň esasy möhüm waka azy garyplaryň bahasynyň arzanlamagy. Şu aşakdan ýazyp bilýänler ýazsynlar, ýazyp bilýänler fake account bilen girýänler ýazsynlar, gaýrat edin. Şu действительно 20 manatdan 7 manada arzanlady şeýlemi mandarin. Yani 20 manatdan diýmek teret talip 20 manatdan satyp bilýärler bir wyjdanlar. 20 manatdan bolmasa 7 manatdan satyp bolýan mekenan ha. Görýäňizmi 20 manatdan nädip utanman oho ol 3 esse baha saýyn olaýama ýok. Häzirki bahanyň 3 essesi. Ve beýleki beýleki zatlardan näme arzanlady, onu bilýäniňiz ýazyň aşagyna. Yine nämeler arzanlady. Men düýnüm çykyşymda aýdypdym. Ýene ýag 50 manatdan 18 manata düşdi diýe. Naryň kilesi 8 manat diýe. Bäş boljak diýerler diýe. Düýn men aýdypdym. Mintorgyň ministrini çalşan bolsa diýdim bahalar düşmegi mümkin diýipdim men. Aleyküm salam. Görýäňizmi watandaşlar bir sanak haramzada geçýär bir edaraň başlygyna tutuş ýurdu, ziyan verip oturup bilýär ýani. Bir minister, bir
kim bilir kimler bilen ip teşkil ediyor ama ýeköz edenler bolýar. Şo at-Taifa maýöne ýere aýrylmady mı kady ýani şol nemeden kabminlikden ýöne ýere olam aýrylmady. Bolmasa öňkü baş prokuror yani baş prokuror adam kabmin boldy ötdi o taýdanam başka işe de geçmedi ýanlaşmasam. Diýmek baş prokuror şo at-Taifada belki işin oňurmany üçin aýyrtdy şonu. Kontrol goşadan mıdır ya ýene bir zatmadyr. Öne ne di görşüňiz ýaly watandaşlar diýmek öz gara nefsi üçin gara nefsine haýdy bilmän şolar ýaly bahalary ýokarlandyryp konvertasiýadan gelen zady gara wadaryň kursundan urup şey dip satýarlar. We şey diýen baha 3 esse bolýar watandaş. Mandarin Nikayem inşallah. İnşallah nikayem eşitişime göre mandarini 4 manat düşürýärler diýip aýtdylar. Allah razı bolsun, sag bolsun. Görýäňiz dämi? Halkyň güýji şol. Bul edýän çykyşym diňe meniki däl. Bul diýmek hem meňe siz like goýýaňyz, paýlaşýaňyz, kommentariýa diýäňiz. Olaryň analitik bölüm bar. Milli howpsuzlyk ministrliginiň analitik bölümi. Şol analitik bölüm oturýardy diýe, ine halkyň radyny dawleniýasy ölçýär diýe. Ene daklad edenler hormatly prezidentimiz diye halkym nerede diye. Şeýle zat diýip. Şonuň üçin şeýle zatlar bolup ber. Ol men kim o men hiç kim. Menim size adam prosto men şu zatry ýetirýän. Şu zatry ýetirip sizem şol kommentariýa diýen olaram görýärler. Şonuň üçin odar etmeň ýani hiç zatdan çekinmeň. Biz berde prezident ýamanlamy gowa. Men prezidenti söýgönmi görýäňizmi? Workman watandaşlar. Men prezidenti şu tak efire gelip men söýgüm. Prezidenti bir saparym söýgönmi gördüm ama bir saparym söýgön diýerler. Gaýtam men söýmek bilen mesele bitilenok. Men size aýdyp otyryn, iş bitenok. İş haçan bitdi, haçan adekvatny bir şekilde bir oturyp bir gurrun güdeşlik etsen bir çözüşden şeýle şondan inşallah çözülýär. Sag bolsun. Men sag bolsun aýtdym Serdar Berdimuhamedow. İstese edýär görýäňizmi? Значит habary ýok. Nesip bolsa habary ýetirerdir inşallah. Eğer çynonjyklar ýetirmese biz aktivistler elimizden gelýänçe şeýde videolar çekip internetde paýlaşyp habardar edersiniz nesip bolsa. Eğer de sizin bindilere oçur durýarlar, lewapda madda esasy bayramalla 20 litr berýär, oçur ýetenini aýdyp beräýär. Näme benzinmi? Hawa benzin şo 20 litr talon ýaly edip berýärler diýe barana şu no oturup baranda da sana 20 litrden artyk maç goýanok diýemsiň. Bolanok diýemiz. Ölen dünýäde 4-nji nefte bay, neft çykýan 4-nji bay döwletiň halky. O taýda indi haramda hato Türkka. Benzini kontrol edip içerki wagtlara berme. Banan 10 manat 10 manat alma, mandarin 4 manat edýärler täze inşallah. Şeýdi aýdypdyr Serdar Berdimuhamedow buyruk beripdir. Sag bolsun, görýäňizmi halkymyz üçin edýän zatlary, ýani şu taýda aýtmaşy zatlary. Diýmek habary ýok, ýani. Meni tanqid edip bilersiňiz, häzir muny aýtjaklarym çykar, aýsem eýle diýen, bere diýen. O men diýkeçiň men tapaw ýok maňa diýsen, men birinji bilen ýallak edem, ok birinji men işe serediýän, iş bitdiýän bitenokmy? Diýmek bizi sileýär, bizi diňleýär, значит şonuň üçin edýärler. Näme üçin giden adam ýurtda kemçilikler aýdýar, ýani biz faktlar bilen aýdýar. Düşünýärmi? Bize gelen maglumatlar 100% dogry. We egerde halk üçin bir zat etse Serdar Berdimuhamedow men şoňa aýtjak, alkyş etjek. Näme üçin ýigidi näme diýe hakyny näme diýe hakyny öldürme näme diýip söz bar? Ýigidi öldür diýe ýöne hakyny ime diýe. Hakyny ime ana o aýtýar, edýär, значит edýär, sag bolsun ýani. Näme üçin biz aýtmaly şu zatlary? Pastaýany ýamanlaýan zat diýen. Ýamanlanyňy biz hakykatlar aýdýar. Egerde ütköşme bolsa ütköşme bar diýär. Diýmek isleýär ütköşme etmäni. Haram zatlar doýu beren oklar. Ministrler banan näçe şu wagt? Banan we öň näçe diýip şonu ýazyň sana. Ýa-da düşýär, bananam düşýär, banan 10 manat, andarin 4 manat bolýar diýär. Şu wagt näçe 10 manat bolsa kilesi 10 manat da magym modum. Ýöne onu şu wagt 20 manatdan durum kalan kilesi. Bilemok, mandarin almada 4 manat edýärler täzeýleşeni inşallah. Bananyň şu wagt edil häzirki bahasyna ýazaýyň da bilýän bolsa. Çağalar men banan näme üçin torýan 25-30 manat diýär o beýbe. Türkmensana kam ýadyma düşýär çağalam. Lol şu banan iýje kakazat diýetde men şu banan mysalyny köp ýerde berdim. Polisiýa, onuň milli howpsuzlygyň bir iş ýeri meni goradele çağıryp soraw jogap edende
Benim çağalarım banan iyicek diýär diýdim. A mende bolun patent ýok, kredit bilen ýok. Näme diýmeli? Patentim bolanda ýersiň banany diýmelimi diýýädim men. Ýöne o wagtlar banan 6 manat, 7 manatda da. Şu wagt 25-30 manat uçup duraýan bahasy. Men dogry maçsam habarym ýok bahasyndan. Benzini näme üçin düzeltsin? Näde düzeltsin diye sebäbi Newtkaz kabnini Serdaryň aýallygynyň adamsynyň doguny Batyr Amanow. Şol şere diýär benzini. Serdaryň aýallygynyň adamsynyň doguny Batyr Amanow. Düýdüp bolýandyra benzin terony özümizden İnşallah bir köşeydi beştir. Men pikrimçe var bizim benzinimiz Rossiýa gitýärmi kaýdýan. Şonuň üçin şeýle bolýarmy kaýdýan. Şu wagt Rossiýany Ukraina gowal edip otyra, bar neft gaz atlaryny bombalap otyra. Oğlum Rossiýa gidip otýur, içerki var. Ay şonu da içerki varlarda näme halkymyz var ay. Yani içerki varlar gysmanda da bolýandyrlar ýol. Men pikrimçe. Bananyň barçylygy 12 manat, gowsam 23 manat. Emeli Daşy barany 12 manat. Daş tarjasy 23 manat şerbet marketde. Bar bol. Ya 30 manat Balkanla banan. Täzile düşýär inşallah. Nesip bolsa Allah ýol berse düşer. Bir ýersiňiz banan doýup. Bananyň 40 manat da häzir 15-20 manata geldi diýär. Awa waýdy ber, aventura dinleýäs. Be hayran olanlar. Bilme konu bular ýaly. Ýöne şu zatlary bir aýdan çak görmelem karaýyn bir şo Mintorgun edip beren işini getirýän prezidentiň diwanymydyr, aparatymydyr bolmaly bir zat arada. Ýok, olar wara iyi otyrlara, daklad eden oklar iýerler, gömerip ýatyrlar. Şey dip gördüm emigrasiýa bardy, vize çekdim. Şonda da gelip ýok, yalan urlayan zat dip haramdadylar. Yalan üstüne çek koýýany, näme diýseňem hakykat ýüze çekýär. Näçe 400 000 adam gördü şo vizany. Şo taýda imkan kommentary ýazanam. Öz halkymyz şo taýda ejir çekenler sag bolsunlar, o ýazýarlar, gorkman bilen diýmek. Malatsy adamlar, sag bolun, o men hormat edýän şu hakykatlar gorkman aýdýan üçin. Dogry etdiňe näme? Başyňyza gelen zat bul. Otursaň dagam bundan beter boljak. Aýtam mara şeýdiň sen o. Näme sen pasport beren ok, gariden ok, bize köpeýän vize çeken TikTok adyň berip görne heledir. Vay eder ay. Ştada bir ýadypdyr, bazara gidemde körpe gidim, banan targasy 10 manat tutuk, pul ýok, bazarda banan ýok diýip allaýan çağalar diýär bahay. Fakir adamlarym şol enatalar, şol atlar almana güýji bolmasa çağalary ýok bazarda da. Maňa liçka ýazyň dogan, ýanky kim şonu diýen bolsa men sana telefonuňa pul oklaýyn, bar çağalaňa banan almaly bar. Telefonuňa okladym, telefonuňa pul. Maňa liçka ýaz. Yo, o dolama aylıklar erak gitti bolýan şo ýene şo Mintorgun şular ýala gedip Garavadardan konvertatsiýa gelen haritlaram Garavadaryň örkünden satmagy, beýdip üstüne pul urmakla. Ana gitdiňi türme, näme etdiňi, näme gadanyň, näme boldyny. Ana gitdiňi, işde görýän düýpli kemçilik diýdi türme diýmek watandaşlar şo. O ana gitti ömrü türmede geçer. Şo pullar näme peýda bar? Haram pul idi. Ne barıp şol türmedäkilere zat eder. Nezirasile zat berer. Blathat, zatda näme ýatmak üçin gowja hat. Hatça ýolary owdan depede çüretýärler. Beýlen ýani biziň adamlarymyzdan barlay birazjyk ministerlikde oturan gara newsine. Şolar çağırın sana öýüňizde zatda ba bolsa dogan arnaşsaňyz açyň sana siziň görüňiz edýär şol olanlar göközüň sana birleri bar. Owa. Kimlerle şolar barada görüňiz edýänimizi, şolary paş edýänimizi. So arkada görmese de bir görýäs, bir de gelýär şo maglumatlar, biz gödüňmem zop ýöne. Habar bolsunlar. Owa inşallah häzir ýüzür bar Aşgabat şäher polisiýa müdiri, jenaýetçi, bir kanunçy Haramzada adam öldürmede eli var, narkotik da eli var. Şonun nesip bolsa üstüne düşer, häzir ýene bir çeker şo barada. Şo barada da şäre görsin. Başga da çinovnikler maglumat gelýär, şolaryň eden etmişligi barada.
kim halky gynap kösen bolsa, kim halkyn hakyny ýen bolsa, şo haramzadalara halka hyzmat etmäne mümkinçiligi bermeliler. Polisiýa diýilen edara, içeri işler ministrligi halka hyzmat etmeli, halka zulmetmeliler. Get söz bilen düzelýär şu zatlar. Siýasatçylaryň esasy edip biljek işi watandaşlar gürleşmek ýurdun problematyny we gynansagram şu Türkmenistanyna bir ýaly ýaş oglanlara ýol berilmän üçin daşary ýurtdan etmeli bolýar. Käşke ýurtdan berilse şu zatlar biz mecliste etsedik. O şu ýurdun içinde bolup gören ministerstwodaky haramzadalaryň sırrını açsadyk, meclisin stoluny urup gepläp aýtsadyk şu zatlary. Taýdan kemçiliklerini tapsadyk, opozisiýon parça bolup oturup, gastup takyp, adam şekilli, medeni ýagdaýda kanunlar esasynda etsedik. Ýok da, ýok. Biz bir opozisiýasy bolmaýan döwlet biz, sanaýmal döwletleriň biri özüm. Dünýäde opozisiýasy bolmaýan sanaýmal döwletleriň biri biz. Gitdine Gazarstanda da var, bolmeni opozisiýa, Kırgızda da var, bolmeni Özbekde de var. Bizde ýok ýöne, bizde hiç zat ýok. Bolmada onuň nirden aýyp açylsyn. Haramzadalar onsoň erkek opozisiýa da ýok. Bir prezident gurulýa galan gurulýan okýa şu ýurtda. Şoň üçin hem edip ýörler da näme. Telewiziýa da ýok, jurnalistika da ýok. Garaşsyz medialar ýok. Erkin. Olar ýok. Onuň bular bilýärler şu zatlaryň ýokdugyny. Indi näme de bolsa bizler bar, siz üçin ýetirýär. Videolary 300.000, 500.000 prosmotorlar alyp dur. Televizyonda gerekli. Aşgabat şäheriniň polisiýa müdiri öň narkodiýaly işleýäke gowarýan eken, ne içmäni. Konkretni çiýetdi, soň namaza başlapdyr, taşlap emmedadi. Soň muny ýüz bir edip durar bolýan polisiýanyň başlygy. Namaz taşlapdyr, bola kursyny ýitirmejek bolup. Subhanallah. Sen o Allah Taalanyň iň birinji buyrun zady namaz. Sen näme namaz okan bolsaň işiňi ýitirseň, yani görýärmi sen näder Allah Taala sen näle bar ete, unijat ede. Häzir sen inşallah şu wiripeňden uçýan basyn. Serdar Berdimuhammedow sana çäre görür. Sen ýalak haramlarda çynowniklar gerekýär ýurdun içinde. Sen şu ýüzürüm merdan barada dünkü sapar çala diýdiň da olun bilýär. Ýa, indiki wiza meselet nesip bolsa, indiki wiza has güýçli gelýär o arada. Moşny gelýär inşallah. Şkepde çeker nesip bolsa paylaşan. Prosta birazcık şu dişime ağrıyor. Çişten ırştayım. Nesip olsa inşallah kovulursun. Allah şifa versin. Amin amin. Sağ olun. Allah eder inşallah. Çeker şu video. Nesip olsa. Yetireli şeydi. Gelin derdim gaýny vatandaşlar. Yani migrasiýa bardyňyzy kösendüler mi? Gelin derdim gaýny şu efirde önänim maňa. Şu meniň efirlerim, videolarym baş prokuroryň kontrolündedir videolarym. Şoň üçin gatar kyn bolup bilersiňiz. Şu taýda beren adamyz yani 100% derine başlaýarlar, şonu arkaýyn bolup bilersiňiz. Şu barada hälem men efir açdym bolun gatken adamlar zeýrenýärler. Am ýurtdan habar çykyp bilemdi. İşem bir tapamdy. Bar ýas bolun niýe bir giden çykdy, jedýäsdiýär, şoňa etýän çagam diýe. Ondan soň diýe delamyzam giden o pulmyzam alýarlarda diýe ret berýär diýe, Visa Center diýe. Visa Center para forlugy geçip bilermi? Kontrol bam kaşo, şu kime değişti şu? Haýky edara değişti kaşo. Visa Center. Delamyzam giden o pulmyzam Onno şu taýda ýüşeliň aýdyp berdiler, men aýdyp berdim vatandaşlar o ýene gün. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hawa, yani derdiňizi aýtmaly, hormatly adamlar. Adamlar gürleşmeli, biri bilen çözüşmeli. Şu efirler biziň bu çözülýär inşallah. Nesip bolsa şu efirde derdiňizi aýtsaňyz şu taýda ýetýär şol aýtýarlar, näme halk şu taýda nerede zat diýip şu efirde zat etýärler. Şoňa emin bolun. Yani sag bolsunlar. Diýenem men bu zatlara yani bir sadaka edip beren adamdym. Yani birazcık bolsa dünýede birazcık burat ütköçek bolup görýärmi nirelere geldik. Belki meni köpsi ýamanym görüp biler. Yani halaman biler maňa at takýanlar bar. Ýöne ziýan ýok. Ýeter ki maňa bilýärmi näçe adamlar o söz gow doga dilek ýazdylar kommentariýada. O zatda SMS ýazdylar. SMS-inde dolkydan her kime jogap berip bilem o. Sag bol dogunjym Allah senden razy bolsun. Şol da adamlaryň doga dilegi ýetip bolmagy men her kime gow görüp bilmeýän. Yeter ki
bilýän adamlar bilsin şonu. Yani haçaba bir iki adam dua edilýärse, namaz oturup men üçin dua edilýärse başga näme ýeri o? Tak şu dünýede 5 günlük dünýede nire gelenimiz görýärmi yani? Şunu oturup ýurtdaky kemçilikleri aýdyp, sag bolsunlar, ýurt ýol başyna ýetirýärler, ýurt ýol başynam şu atları düzeltýär. Halkyň sesi boldy, biz halkyň sesi bolup düşünýär. Bu her adamyň niýetleri bolmaýar. Allah Taala şükürler bolsun. Hiç de özünden bilemok. Emme zat Allah Taala'nın sayesindädir. Yani biz aciz bir bende. Yani Allah Taala bizi şeýle bir polajeniýe berdi. Halkyň sesi bolmagyny mümkinçiligi berdi. Ol uly bir derejedir. Elhamdülillah. Dordan nuraga. Ava. Şu aşağıda komentarlarda da tuğlama illeşmedi problemler aýdyp otur da. Stadion ýerine natarif maşyna da veren oklar başga vilayetler diye maşynlar natarif. Yine bir Ukrayna'da yaşap ýörenler pasport çalışmagyna baranlar ýygyna göýeren oklar şol bardy näme diýipdirsiniz diýipdir. Yine bir Yine aýtjak bir adam var. Şu Türkmenistanda din üçin, dat üçin oglanlary zatları öz doganlarymyzy türmäge basýarlar, müsbaha bir zat diýip aýyplap olary. Ştaýdan haýşe diýen men yani her bir adamyň dini ynanjyna hormat goýmany mejbur. Yani men Amerikada ýaşaýan, her ýerde gaýtýan ştaýny, geçen köçede geçip barýan, wallahi diýen doganlar stol goýupdyr, Kur'an kitaby goýupdyrlar, adamlary islama çagyrýarlar. Güzel dinimizi ýaýratýarlar. Amerika hökümeti musulman däl bular. Ýöne bular şu dinimizi ýaýratmak üçin mümkinçilik berýärler adamlara. Yani bu elbetde däl. İnşallah Türkmenistan'da da şey edip adamları İslam'a çağırmana, yani hakiki İslam'a gelin adamları ne din ne mi düşünürmeli çünkü adamlar ılımsız oluyor. Şu vakt görüyen bolsanız yani köpüsi belki dinleri çağırıyorlar. Çağırsınlar, onun karşılığım yok. Her kimin öz diyen işi var. Onun öz uyan dini var. Yöne köp adam bilmeyen, ılımı yetmeyen için barıp şunu diyenin hakikat mı kadiye? Çünkü ılım yok. Ve adam fakir ne edip keserle immunitet düşüyor da İslam'ım şeyle, dinimizem şeyle. Bir adam eğer de dini mesela bilmese, fundament yok olsa, ılım almasa, şol adam olad etdi yani uizvim oluyor ve şeytan çoğun has yakınlaşıyor. Ilım alan nokta bilgisi yok, dini bilgisi. Bu adamlar dini bilgisi versinler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın durmuşu vardı. Hiçbir meçitte sira hakta aydılyan değerler şu zatlar. Yani sira Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam durmuşu. Şonu hakta gurun verin. Yani medrese açılsın Türkmenistan'a. Davaysa İslam dini birazcık gelişsin yani. İslam dini dine öňedir yani. Dine razvitiye. Ol iyice gitmek yok. Aytan beyleki dinlere gitip barýarlar bizim adamlarımız. Şo gynanırjy dämi, gynanç berjy dämi? Şol sanly beyleki dinlere de uýanlara hormat goýmaly. Hemme kime hormat goýun. Yani biz adam zady bütün hemme kişini musulman edip bilmez. Yani çünkü Allah Teala diyer, sen diye doğru yola salacak dedin salıp bilmersin diye. Allah Teala doğru dilediğini doğru yoluna salar, dilediğini yolundan çıkarır. Bizden sebep bolýar şol adamın gelmegine, ılım almagyna yani hakikati tapmagy. Ve istinu ýylyş istinu zginulloş diye. Hak geldi batıl gitti diye. Yani İslam dini takta kıyamet gününe çenini Allah Teala nurunu tamamlayacaktır. Ona şüphe yok. Yani şol atları bir yetirseniz yurt yol başymyza şoňa bir musulmanlara da birazcık türmäge basman, kösemän şolary da bir kömeklik edip adamlar aýyplap, diňe bir Wahabi sen eýle beýle dat tip hiç bir ösen ýurtda oraya zat yok. Adamlar bir erkinjek dinini ýaşasa bol, ýaman gowulja. Haýyş edýän şo zatlary ýetirin. Bizim düşmançylygymyz yok hiç kim bilen. Biz ýalňyz ýurdumyzyň gelişmegini isleýär, ösmegini isleýär. Bu zatlaryň bolmagyny isleýär ýurdumyzyň içinde we bu zatlaryň bolmagy adalatlyk bilen başlanýandyr. Eger bir ýurtda adalatlyk ýok bolsa, şo ýurtda hiç için ösmeýär we adalatlyk halky dinlemek bilen başlanýandyr. Taýda bir ýazdyr da o kapdera diýipler ýazyp otur. Aventuran bir haýşdy wa yani o näde derece barar ses bilemok ýa hakykatdan hem ýurdumyzda krey bilen yani taksirçilik bilen günlüğünü maşgalasyny eklep beren adamlar var. İş bolman soň we şolaryň şu din gıççylygy täýäpli şolaryň maşgalasyna eklenji baranok. Bulun men pikirimçe gaty adam däl, gaty köp adam krey bilen eklenýär ýurtda. Şol hatta ikinji eklenç çeşmek hökmünde de edýärler. Yani işten daşara medýalar çünkü ýetirilip bolan nokta rahatlar gymmat diýip.
ve şulardan köpsünün öňüne päsel wetgur bindiğin gıççylygy. Yani şu min kirimçe var ha bindiğin bakana bolmaly. O Russiýadaky ýapylan men awa bizde kynçylyk bolanyna bize de kömek etsinler dağını. Bize de kömek etsinler. Yani bizde de haçan ortam hemme dat defisit. Hayta da diyorum. Sonra da biz gittik o ansana kömek ettik, ona kömek ettik. Yani biz yönü başkalara kömek edip görmeliler ilki öz halkına seyretmeli mi kadiyan. Ondan sonra artanlı конечно kime veriyen olsam kama ver daşarkı siyasetin ol senin. Yani içerki önümçülükten kesip içerki halka bermeyen, içerki bağlardan kasıp bindiğini daşar burada iyi verilmeli. Gat yanlış mı kadiyan mena? Näme halk var sonra 3 milyon, 3,5 milyon halk var. Näme ulu var tayda. Fonosu belli, adı belli. Şonu kısmanda da bolyandır ha. Buyruk uydu görünmeye diye. Son yalan buyruk var diye. Näme çek kollar ta. Beydip kasıp. Bilmedim yani belki bu zatlardan haber yokturlar onunla. Onu gat köp mesele var yani zapravkalardaki o uçurdu görmeyen olsalar ve şol yokorik yetmeyen olsa bilmedim mi onu A harfinden Z harfine barda sana oturmalı mı yurttu? Barda sana oturmalı. So görünmeyen olsa, so barmayan olsa. Awa inşallah şu zatları şeydip aydıp düzeldir nesip olsa Allah yol verse Allah Teala inşallah yüreğine gowluk versin. Vicdan versin. Şol ogurlayan adamlara da yüreğine birazcık insaf versin. Halkymyz şeydip kösenip şu ýagdaýda bolmagyna sebäpkär bolan adamlara da Allah hidayet versin. Doğru ýola satsın şolar. Yani kul hakkı imek elbetdir yani. Allah Teala näme bilen gelsen gel, kul hakkı bilen gelme diýer. Ýöne bu adamlar öz nefsini, gara nefsini dur diýip bilmän ogurlap hemme zady çağılar üçin edýär. Aslında ol pikirden oklar. Yani şeyle var adamlar var. Şeyle var adamlar bilen durmuşdu. Yani prosent bilen, zat bilen, ogurluk bilen biznes kurup da edip sonunda hiç tasdyk aldylar. Yani olar pikirden oklar. Allah Teala käbir adamlar şu dünýäde käbirlerini ahiretde hasan görkezýär. Yani şu dünýäde görkezse gowy. Yani ahiretde garsa kıyamet günü hasyrbet bolýar. Bu şu dünýäde görkezsin. Haram pullar hiç açan peýda ýokdur. Belki özüne rahat diýenler. Men ana 2 tane piraşky ýedim şu ýerden, doýdum, garnym doýdy. Ol adamam ogurlan adamam 2 tane piraşky ýeden artyk ýep bilýän däller. Dogry dämi? Yani kakay radinsi näme ýeňden doýýan boldy da garnyň doýursan boldy. Maşinim invalidin adyna goýup da berini stallym minnem maşinim dastavkada ýatyrny el bolýar diýen. Şu maşin meselesinde gat köp kemçilik var. Şu MVD'nin İçeri İşler Ministerliğine değişti de şu köp maşine şu Davernista Notarus Adalet Ministerliğine değişti. Yani iminne yankı çeklendirmeler yok, pravası yok, dokumenti, Texas motoru. Gat köp kellalar var şu maşin meselesinde. Näme jynlar düştü şu maşina? Menim kirimçe şu üstüne yeni näse wagtdan maşinin ödünem gadagan edip taşsarlar mı kadiyan var. Yok bindiğine gıt, yok onsu gadagan, yok mınsı bolanok. Adam örgülü şonu var, bir gerekli yerine sürəymese başka da adaya aylanıp entap gedelence edip görünüm yoklay olmasa. Etmeyene işi yok, doğrudur şu. Etmeyene işleri yok. Şu taylarda da gatken kontrolsuzluk var mı kadiyan? Kontrol yok şu taylarda da. Bindiğinin nevt önümlerini derede otursan. Ve yine şuna mengeş karitlarının, bakalarının zünyalak bolmağı. Bari kenarına bir emmasi. Ayırdığı bir yerine başka yerini koyduğu olinin hayyan bakaları düşüp rahat edip bütkap dur. Öyle üç etseyi be. Katı vicdansız da kena yönkü min tork. Koçma life. O tarapları näme üçin aýdamok Talip? Näme üçin aýdamok? Kuba. Häýärlenmäri näme diýdim? Sen eşdemokmy? Ýa soňradan goşulyp bir zatlar diýip birinji dinle dost aýdylan zatlary. Nirde aýdyldy, nämeler aýdylandy? Gowy dinleň soňlar dedim. Gaýra dedim, kommentary ýazyň. Bilmän. Biz gowy taraplara aýdýas. Bizdiň erbetler aýdamyz aga. Biz ýamanlajak bolup aýdamyz, bu düzeltmek üçin aýdýas. Gowy Allah.
Rossiýany benzin bilen üçin edip doýurup bilmersiňiz lay onuň zap nime benzin nimelerini ýarayan bolsalar onu sen üçin edip yetişmeýän o taýynyň 350 milyon halky bar. O öz halkyny gysyp onu doýurjak bolmak hökman näme diýen. Bolýa berersiň edersiň iki döwletiň arasyndaky ykdysady gatnaşyklaryň pozulmalygy üçin ýöne öz içerki waglaryny gysyp etmersiň lay. Çakyýew diýä düzeltip başlady. Hakykatan şu Çakyýew, Mehmethan Çakyýew gaýyny düzeltip başlady. Oçry ýokdy, zat ýokdy. Şol bilýän näme diýdi? Eğerde bir oçry görsem kameradan işten aýrar nip goýberdi. Ne tam o zatda, ne çehasmy oturdy, ne içinde hiç ýerde oçry ýokdy gözen elýärmi? Şu adamlar gel reski geçir oçry bolmasyn zat bolmasyn diýip şeýle bir işleýärdir diýe. Soň alyp Çakyýew aýry goýberdiler. Zaçt gaýy pully ýerde agam. Pulun kesilmemegini isleýän dälirler. Ay şu var hakikatdan hem şol edaraň başlygyna getirilen adama da bagly bolup durýar da köp işler. Çünkü Mehmethan Çakyýew geçenne Mülükfün yerine geçti. Men gatgy adyma düşýär. Men şo wagt Türkmenistan adym. 2 aýlap köçödü. Bak 2 aýlap köçödü. Gaýy görmedim. 2 aýlap. Bolmasa mar bayramallan ýyrtyk kaltadan dökülen ýalap durýarlar. 2 aýlap köçödü. Ne radar, ne elin taýyny alyp duran gaýy görmedim 2 aýlap. Çünkü Mehmethan Çakyýew işe geçenden soň düşündürüş alıptır hemme gaýyň iş ýerlerinden. Protokolsuz çıksam, o paraxorluk etsem, işimden, wezipemden çektirilip jenaýete çekilmegine garşy däldi. Şondan soň birem çykmady. 2 aýlap. Birden kasoň ýene çykyp başladylar ýöne düzde nisen ýamanan sada watandaşlar bayram allan mardan olanlar bilýändir laý şo wagt. Ba beliklerim bilýändir. Mulukov aýrylyp ýerine Çakyýew geçen wagt näýlekdi? Ol ni tolkop marda, hemme welaýatda deňmika diýen. Birem çykmady köçär şolam. Kelle dağırtmadylar. Bir 2 aý diňje aýdym şo wagt menem mardan bayram ala işe gatnaýadym bolyn. Dagdy bolýadym oşu gaýlardan köçedäki. Awa. Bilýän näme çözüp bolýar korrupsiýany? Gaýlan üstüne Amerikadaky ýalak ýeriniň üstüne kamerajy goýýan. Awa kamera goý. Goý polisiýanyň bütün işgärlerine gören para alyp bilýärlermi? Biram almaýar para. Edip bilmeýärler. Sebäbi işe durmaýar, işlemeýär hiç kim. Gaýda da polisiýada da hiç kim işlemeýär. Yani aýlyklara, alýan aýlyklara polisiýa işgärleriniň, hökümet işgärleriniň alýan aýlyklary ýetmeýär. Bular diňe korrupsiýadan dolanýarlar emmesem. Ýöne korrupsiýadan doýanlar hiç barmak berýän bolyn, gün golun goparýarlar. Urgyn bilýän şu wagt näle gynansaň Türkmenistana baý bar garyp gat. Üçün orta klas ýok-da, meňe orta klas bardy. Şu wagt ýok, diňe baý bilen garyp ýaşaýar boldy. Baý bilen garyp baý to baý ora bir hilek düdügün wa garyp ora bir hilek düdügün wa. Ýani ýang bir ýazla, oňa durak maşinli biri barsa zapravka guýup berýär, dollar gömerýär diýe. Pesrek Opel'le datta var ýanyň kaşo 20 litrini berýär ýa-da şonuň beremem. O nähil bolýar ol maşinna wara benzin goýup sylagyna wara. Nähil döwür bolýar baý garyp döwür bolýar. Munun 2 ýylyň efirler daýjadym. Döwür baý garyp döwür ne bar ýa adamlar şu gitişine gitse has erwet günler garaşýar diýip 2 ýylyň olmaýdypdym men size şu wagtlar. Bu tarafa baranok diýip. Öýem organ işgärleri şu wagt ana men aýtdym ha, narkotiýalyň başlygy köşkýaly öýüne jaý salypdyrlar etdir. Näme ol aýlan aýlygy bilen işanagy narkotiýalyň başlygy şu wagtky. Ol pulu jaý alyp bolýarmy? Ýani çoya jaý salyp bolýarmy? Barym görün ýani tanlyn jaýyna seredin. Narkotiýalyň haram pulları bilen garyba urýarlar, zat etýärler, üstüne ýükleýärler. Aňardan bir daýorak biri bolsa, oňam statiýalamy ýükleýärler. Bolýar, men düşünýän hemme zady. Ýöne ho, beýdip adamy zulmedip urup öldürmek näme gerek? Hany? Öldürdiňiz da jemaat hojalyk ministriniň wadiçini näme etdiňiz? Şo barada aýtjak videoda çekip. Näçe tane polisiýa işgär togy tutup bir wendiýanyň çagasy onuň ejesi bar ýerek arda ýazan üçin jisini tutup narkotik ýalyk dirmany tutup basçak bolup şonu spesialny ejesi ses etmesin diýip näme etdiňiz? Ýalňyş da atmyş ol. Haram dadylar. Kim size şoňa hak berdi? Watandaşlara şey dip gynamana. Bolany näme hökümet?
Görýän beýlen taýa. Hökümet halky bilen hökümetdir, şonu ýatdan çykarma. Sana uполномоченный hiç kim beren ok. Sen уголовно-процессуальный kodeksi bolup otyrsyň. Sen Türkmenistanyň konstitusiony prawany bolup otyrsyň. Sen näle senin hiç Allah'a inanjyň bolmasa hatça biziň kanuny çeýnemeler. Çeýnesen şeý diýip jogap berersiň kanunyň öňünde. Şoňa jogapkär pasredi kim bar bolsa men jogap berersiň inşallah. Garaşyň siz wiza ýelenler nesip bolsa, karandadalar. Şu Aşgabatda da köplünç awuryň başçyklary, onuň şu polisiýanyň başçyklary ýaman zalim bolýarlar ýa. Aşgabatda öýde mesasanam. Öýde paýtagtda edip bilýärler o şonu. Öňüm meniň efirime gelip bir oğlan öz başyndan geçeni görüň berdi şol. Aşgabat awuryň başçygy bilen gaterwet bilişýärmi, olany tutup içine salyp urýarlarmy, soň çykamdan soň arda ýazyp men onu işinden boşatdym diýe ýöne. Ardaňam dinlenýän görnüşi bar, dinlenmeýän görnüşi bar. Radacık arkanda bir olmasa dinleyen okların ha yankı görün verşi alı. Aytam eleki ciltin tutup onu salıp onu türmeye batar hakkın sorak başlatan deyip. Niye kiçirek grup pirovko mafyalar olya da organın içinde de. Organın içinde de kiçirek mafyalar olya da anla. Ava bular şeyler diýerler. Yani gynasagam şeyle bir pul berip gelýärler, iyi soňam şol puly ödemek üçin eden net diýerler. Gomun nuri talip. Mesela kâne şona bilýän. Aýdyp efirde aýdyp bu torp bolmajak intak. Bu 2 ýylda 3 ýylda çözüp bolmajak meseleler mi da kâne intak. İnşallah çeýdip disip bolsa her kim gelip derdini aýdyp lar edip çözülür Allah ýollarda. Çözülme üçin ýeketäk ýol çykalga men pikirimçe ol işe laýyk kadrlary almak we watany hakykatdan hem ýüregi bilen söýýän ýaşlary almak. Paraholuk etmejek. Dürüst, asly halal. O halal dähmet bilen ýaşap watan üçin hyzmat etjek adamlary işe almaly. Olaryň para beren ok. Men berem ok. Men berjek gel. Alam çok gir ve bilen ok şol işe. Türkmenistanda ýokary okuw jaýlarda din sapagy barmy ka? Ýok gerek. Yok, nime var? Diyanet nimesi var fakültede. Ýöne aslında hemme universitetlerde zatlarda din bolmaly. Çünkü Türk mekteplerde sen gowulýansyň. Luboy Türk mektepde yani Türkiýede de hemmesinde daşy var, daşy näli mektebim bolsa din sapagy bar. Yani adamlar bilmeli. Yani wiripe gelenlerim dini bilgisi bolmaly. Bular bilmeli o ertir haramysyň näme boljagyny. Şo zatlar ýola goýsa näle bolar? Adamlarda hatça bir Allah gorkusy bolar. Onsundan bir ýyny ikisinde bolar şeýdi pikir edýän. Ýöre islam oklar şo zat bolmaly. İslemeýänler iblisin çağalar olur. İblisten sapagalyan, şeytanlaşan, bedenli şeytany Kur'an kursum bara. Yok, düşünmedim. Fakultet barda diýme, hormatly adamlar. Luboy fakultetde din sapak. Yani hepde de bir saparam bolsa, ağzından bir saparam bolsa gowolýa. Yani luboyna bir sapak. Başga zat gerek gel. Yani hatça bir sapak bolsa şol dinipe gelýän adamlara, universitetlerde okuyan taliplere, zatlara bir dini bilisi bolýar şolarda. Çünkü her adam yani bilmeli dini bilýän o yani bilse gowolar. İnşallah. Deneme vardı. Dinler tarihi dip sapak vardı. Dinden gelip çıkışı. Onun hem belki Hristiyan dini var da, o haçlı yürüyüşler var da, o şonyalar dinler tarihi sapak vardı Türk mektepte. Onun başka sapak yok. Müslümançylykda değil, eýsem Hristiyanlykda da diýe, nikradi diýe, yani ogurlama diýe. Hristiyan hemme dinlerde var ol. Yani ogurlama zat diýip sen şo zatları bilmeýän adamlar, yani bilmeli nähili jezasy var ogurlygyň. Adam bilmeýär-de köp adam aýdyp otyrna. Şo gowalarda aslında bolsa da inşallah belki Allah yol berer. Bular o neden ok talip. Bular o neden oklar. Bular sen terörist, sen vahabist, sen FETÖ'cü diýip gaýtan bir giden oğlanları, halal oğlanları türmeye basýarlar. Men aýdyn, meniň mana şu klassdaşym tanam soň aýdyn, ýaşlygymyz bir klassa bolam soň bile geçdi şol oğlan bilen. Soň bilen men bir kiçirek ýatlamam, marşatlyk diýip bir basalaşypdyk,
gözünün ştaýaty kesilipdi men sebäpli. Sonra da dostum da bolyn, şol oglan hiç kime ziýan beren ok. Hiç kime. Bir siňegem öldüren ok şol oglan. Ýöne şonu da şu wagt 2000 ýalňyşmasam 16-da mi 17-de mi bassalar. Ýene-ýem türmede, paşty 8 ýyl bäri. Indi şol oglany men ýadyma şeýda bir mebelneden bir ýerde işleýärdi bolyn. Men diýdim şunýar bir zat gözleýän diýsem, o näme edip kömek edip plan ýerde bardyr, plan ýerde ardandyr, nämedir diýip. Şolar ýaly bir ýardym teýär oglany aldylarda türmäge bassalar ha. Menne şeýle bir ýigreş törüpler şu hökümetime bolan. Bäh diýdim. Şolar ýaly oglanlary basyp bilýän bolsa bu hökümet diýdim, bu ýurtda durmaly ýaly diýdim. Men ara özüme sorady. Men çünkü ödümü bilýän-de, men äni toýlarda içip zat edip gerek bolsa urşup görünür ýere gelende bolýan ýöne. Ol oglany olňal adam ýok, bolýan şonu türmäge bassalar. Men ona aýtdym bäýe diýdim, bu ýurt diýdim onda. O geljek ýerine gelip duranna diýdim mara. Bayramali bazaryna arada Garaja daýda ogurluk edipdir videosyny, şol video internetde goýupdyrlar diýe. Owa, görýärmi? Ogurluk etýärler, video goýan. Men haýr sahabat edýän, paýlaşýan, şu taýda näme maksat bilen paýlaşýan, adamlar birinjilik bilen maňa pul beren adamlar görsün puluň nirä gidenini. Ikinjilik bilen teşvik maksady bilen her kim hem şonu etsin. Ýöne şeýdip ogurluk edip video paýlaşýan adamlara çärer örneklerini maňa gelip kommentary ýazýarlar. Sen bar birinji şol erbet iş edýäni düzedin o. Gelip maňa kommentary ýazýarlar. Meniň edýän amalym Allah bilýändir, meniň ýüregimi näme niýet bilen edýänmi. Şoň üçin dadyňyz bolmasyn. Adamlar näme wara? Näme gerek bir ogurlandyr dar, o bolýar bir adam ogurlady düşünýän internetde çykaryp maskara etmek näme gerek şonu aýtma. Şo görkezmek, maskara etmek şol adamlary. Enerjidämi şol mene gördüm erbet oldum o hakykatdanam. Aleykümselam. Gaty enerji var, Allah Taala insaf bersin oşolara. Gaty kyn döwürde ýaşaýar. Evet, çıkalga näme diýýärmi Feredin watandaşlar. Men bir daha da göz getirdim bäri. Şu ýolly halkymyz da gorkýar. Bu bir fakat. Gorkýaňyz ýani watandaşlar. Erti saat 10-da viza senterlara nälelik bildirmäne barýaňyz mi baraňyz mene çağırş edip berdim. Barmaň o siziň eliňizdäki, size gerek bol. Ýöne çıkalgany oturup pikirlenýän köplençi bolyn şu zatlarda Serdar Berdimuhammedow özüne laýyk kadrlar ýanyna jemlese, arasda halal zähmet oglanlary özü saýlap, özü almasa onun ol addel kadrlaryna da inanmasyn. Aşa Aşgabatda düýpde oturan addel kadrlar bar. Paraxor baram. Paraxor men çünkü lişni men başymdan geçirdim. Marda bir işe girecek bolsaň pul Aşgabatda gelýär diýdiler. Şoň puly. Şo salgyt kulluň işýär boljak bolsam, men Aşgabatdaky addel kadra pul tölemeli. $4,000, $5,000. Olam garawazar ol. Kimine 5, kimine 3, kimine 7, näme geçse. Indi Serdar Berdimuhammedow eger bir zat düzüp gelýän o hakykatdan. İnşallah kadr oglanlary, garip, taýhan, zähmet söýür adamlar. Men olan olsadym, men gurban bolýanam, dinlemezdim, ýene görüm dinlemezdim-de. İnşallah kadrlar jemlemek bilen bolardym. Çünkü bir ýurt ösürip biljek kadrdyr, bir adam bolup bilmeýär. Kadr ýurt ösürip biler. Şo inşallah adamyny işe alsaň ösür. Şonu başarýarmy, başaraň okmy? Sen şonu sen tiýen. Hormatly prezident bol. Eger siz şonu başarmasaňyz, siz hem işe olmaýan bolýaňyz. Owa, ýene ştaýdan aýtmak isleýän, giden invalidler var, giden köp maşgala var, çağaly zatly. Gorjul upravleniýede kösenip berler. Geçen çykyşymda da aýtdym, haýyş edýär, şollara da kömek edin. Määt ýaşlar var, jaý alyp bilmän. Yaman kösenýär, doňjygym, ýani yaman tiýen adam video ýazdy, kommentarlar okasaň adam ýetik. Adamlar nalap ber, 5 milyonca halkymyz var, o jaýlary gurup ber, telewizor zatda. Ýöne şo jaýda diňe organ işgärleri, ministersiýetde işleýän adamlar 3-4läp, 5läp jaý alýarlar. Şo bir garipçe adamlar hem şoňa jaý berseňiz degenlerler, alkyş okarlar. Adamyň alkyşyny almak, doga dilegini almakdan ul näme var şu dünýede? Onun o iş bolmy? Biz hem şeýdi beýeder, sag bolsun prezidentimiz jaý beripdir, dar edipdir diýip, şonun bir kontrol edip alsa hormaty Serdar Berdimuhammedow bu gatty beýenler. Şu jaýsızlara kömek etseňiz, vilayetdakylar bar jaýsyz kösenýänler, şolar da bir kömek etseňiz, biz halk bolup beýenler siz doga alkyş okar, ýani näme üçin etmeýäli biz? Kördäler biz ýani litsemer däl,
Ya edilmeyen işleri der, biz edilen işleri mi aydiyaz? Kayşı diye şu zatlarım edin. Caysızlara cay verin. 10 tane, 15 adam olup yaşayan adamlar var Maşkada. Gojul upravlenyada diye aşağıda en обычный işgärler için ağdanan $3.000, $5.000 para alýarlar diye. Oçuruny öňe süýşürjek diýip gözüň elýärmi ýani? Обычный işgärler başlanýar dursun. Mene doğru aýtsam halktan yani talip halktan umydy kesip serdaryň özüniň düzetmegine garaşaýmasa halktan mene çağırışlar edýäs. Şunu edin adamlar, bunu edin diýäs. Doğru maýdaýynna. Şu ýolly menden soň gelip we menden soň taşlap gidenler hem boldy. Menden has soň gelip has öňürek şu ýoly goýup gidenler hem boldy watandaşlar. Siz eger şu wagt Serdar Berdimuhammedowdan talip dostumuz bir zatlar sorýa diýip bu nähil bollay dünýä ýere sokup durdy. Bu kunum ondan bir zat sorýa diýen bolmagy mümkin içiňizde. Ýöne men size bir zat aýdaýyn. Şu ýolly siz halktan umydy artık umydyn taladanyp borlay şundan netije ýok diýip ýygyna aýlanyp bir wagtlar aktivizme goşuldum. Ötüş sorayan hormatly prezidentimizden diýip u pawar edenlerem görensiňizdir. Toýuşçular ýa adamlar sizler watandaşlar wagtynda berk görüşüp hereket etmeýändiňiz üçin bolýar şolar. Şoň üçin bir de çıkarga gözleýär. Biz hakykatdan hem çıkarga gözleýär. Isle onu Serdar Berdimuhammedow etsin. Isle Gurban Gul etsin. Isle halk etsin. Tapagy ýok bize. Bize azyk önümleriniň gymmatlygy bolsun, işçilik bolsun, dollaryň Garabazarda satylyp, banklarda satylmaýanlygy bolsun, şular ýaly meseleleriň gysgaly ýa-da çödülenine seredýäs biz. Çödülýärmi? Çödülýär. Şo tapagy ýok. Isle prezident etsin, isle halk ayağa galyp adardyň döre edip etsin. Ýöne şu gidiş däldigini aýtjak bolýar. Indi watandaşlar siziň özüňiz hem karar berin. Ina ýetki viza center diýär. Bararsyňyz meni bilýän barmarsyňyz. Organ işgärler ala da galyp oturmaň, bunu çağdam ýüşür diýip. İjeden barıp nogat tutup oturma. Barmarsyňyz bilýän. Çünki sizi meniň tanaýşym ýaly hökümetem tanap otyra watandaşlar. Maňa video çekdirýäňiz aýdyp berdiňiz. Mundan öňkü çağırışlarda da gördük. Barmarsyňyz watandaşlar ýani. Biz gördük ýani 2 hoşmak 2 deňdir 4. Muňa bir başga alym gerek gel. Şu zatlar görüp otyr, hökümetem görüp otyr. We size görä da gadagançylyklar we size görä ministrler üstüňizden işläp otyr. 7 manatdan satyp bolýan eken mandalyny 20 manatdan satypdyr. Näme üçin gok etmediňiz bazarda 20 manatdan ka? Töläp gördüňiz 20 manaty. Halkymyz şular ýaly golaň şu derejeye ýetdi Türkmenistan. Düşündüňiz näme watandaşlar? Şoň üçin maňa Serdar etsin, maňa halk ayağa alwetsin, 2 sen bir hasap, 2 sen bir netije bar ýa. Şu zatlaryň çödgüsü tapylýar netijede. Serdar etse Serdar alkyşynalar sag bolsun. Halk etse halkalar minnetdarlygyny. Ýöne men ara durmaysam men aýdyp otyr, hormatly watan, men şu wagtda şeni Serdar Berdimuhammedow barada bir saparym erbet zat diýemok. Men haýkasyny halamok. Şu wagtym halamok onu ýigrenýän ýöne Serdar Berdimuhammedow men diýdim öňem. Ol adamyň ýüzünde birazçyk nur gördüm men. Merhemetli, eşitdim merhemetli adam diýdiler. Ine şoňa da ynanyp Allaha şükürler bolsun. Allah Taala znaçyt inancym ýerde galmandyr. Şu zatlar ynanyp men şu zatlary şoň üçin aýtdym. Ýetirýän şu zatlary ýurt ýolbaşçy eşitsin şu zatlary etsin diýip. Nisip bolsa etsin menem şol umytda men ýamanlamok. Ýene bir aýtdym. Men diňe halkymyzyň, watanymyzyň gülläp ösmegini isleýän başga variant ýok berde. Söw bermeli ana. Giden adam näçe adam söw otyr. Ey sen eýle, sen beýle. Näme ütködi? Ütkeýän bir zat barmy? Şu söwler bir zat ütköçek bol. Ütköçek bol söwdüler şolar. Diňe agzyna gelen zady söwüp bolýar. Menim söwüp bilýän, nurum söwüp bilýär. Zato näme ütköýär? Zato gow faktoryny aýdýaňa, şonu edýärler olsa bolsunlar. Diýmek bar rezultat. Ne? Rezultat bar. Şonuň üçin ýazan kommentariýada näme derdiňiz bar? Video çekýäna, hakykatmy hakykat diýin. Yalan da torsaydın yalan diýin. Yani men yalan da aýdamaga. Men yalan da 30 tapar barlayan bir zat aýdamda. Şo yalan maglumat paýlaşaýmaýyn, ýüzi gara bolmaýyn diýip Allah Taala da dileýän, Allah Taala meni ýüzi gara bolmaktan saňa sygynýan, meni maskara bolmaktan saňa sygynýan, çünki maskara bolmak erbet zatdyr. Hemişe şonu dilek etdim men Allah Taaladan.
Şoň üçin aýtdym, hormatly adamlar, problemiňiz bar bolsa çykyn, aýdyň, gürleýän, gorkmaň, çekinmeň. Yani sizi hiç kim basmaya türmeye gelip şu da problemanız bar deyip yani gürlediňiz deyip gaýtam şu problemany çykaryan adamlar var. Şu VDP'de işleyenler, şolara karşı cinayet iş açýarlar. Näme üçin öz VDP'ne hyýanatçylykty peýdalandyň, paraxorluk edip şey dip kösediň. Ne? Sosial setsin güýji, sosial medianyň güýji şu 20-nji asyrda birazcık geç geldi Türkmenistana ýöne media diýilen zat ýaman güýçli zatdyr. Hormatly adamlar, siz onu olar etmeň, pikir etmeň. Şu taýda TikTok'da oturýar bolyn, ýedinamyşnikler hemmeler jemlenýär şu taýda. Hemmekim biz hemmemizi birleştirýän zat biziň problemamyzdyr, derdimizdir. Bizden başka hiç kim düşünmeye. Düşünýärmi? Bizi diňe birek düşünür. Türkmenistanyny sen barpyr Türkiýede akabar derdin aýtsan sen düşünmeye. Sebäbi ol içinden gelen ok. Men öz içinden geldim. Bilýär näle bolýany. Şu zatlar ütkötmek üçin edýär, hereket edýär. Şonuň üçin hem gaýrat edin. Çekinmeň, gorkmaň. Komentar edýärdiň, gürleýäňem, aýdyň ýani näme problemaň bar bolsa. Berkararlyk etrap awuryň başçy şu Musa barada da video çekipdim ma. Şonuň özüne ogudan näpä. Umi bilen o kaýsy türme awurudypdyrlar ana şonuň aýrypdyrlar. Hatta şu taýynyň halky dagdy bolupdyr şol adamlar bar. Atky köp adam meni çürkät wad edip mahinasiýa bilen dudaga düşürüp ana täre görülýär hakykatdan hem dogry fakatlar esasynda çykyşlar edilse, içeriden dogry maglumatlar gelse täre görülýär. We mene şoň üçin minnetdarlyk bildirýän. Salja bolsun, Allah ýelkasyn. Yani şunça maglumaty paýlaşýan ýurdun içinden, yani nähili edaralardan maňa çykýarlar, siz bilýärmi? Hemme edarada bar gollaýan, jyňjan seni gowuran, sileýän diýe, sen dogry zatlar aýdýan, halk üçin bir etjek bolýan, sen şo zady görýär sen ne diýe. Şonuň üçin diýe, saňa ynanýas diýe, sen saňa çykdyk diýe. Senem şu halk üçin bir zatdy, bizim istiýas etmäni etdiren oklar diýe, ýokurda etdiren ok diýe, şey dip etdirmesek diýe. Bolan ok diýär o jyň diýe. Bir zat etjek bolýan diýe, aýagyna nasıl şýalar diýe. Näme günün köp görýän zat diýip işden aýrjak bolýarlar. Näme şu wagty ýurtdaky Silavoy ведомствоdaky beýlek edaralarda eýleýän VDP'däki adamlar şey dip adamlara basynç edip öz işgärlerini köpeýärler. Dogry zat şol. Ýene bir azrak nak görül hal nähili işler bolýar, nähilik şu aýdylýan faktlar esasynda biz ýurdun içinde soňundan meýdarlaýasam hakykatdan ümit göçme bolýarmy, ine sizden tora otýar. Bakalar ütkeýärmi, onuň şoňa deýişli jinayetler täze görülýärmi? Görülýän bolsa boldy basandaşlar. Bir ara şu ýurdumyzyň gowa tarap gitmegi. Aynany diýe kim alsa şol alsyn diýe. Biziň derdimiz o postom däl, biziň derdimiz WIP'de däl. Hiç kim hem däl şu ýola çykandan ýurdun içinde adalatyň bolmagy, hakyň gelmegi. Halk sizden hem umydyn distriktsinde umydyn üzenler bar, öz ýoldaşlarymyzyň içinde goýanlar. Görýänsiňizdir, ýonky ekranlarda görýänleriň käbirleri ýokdur. Diýmek birazajyk aýby özüňizde de gözläň. Sırada başkalarına aýyp bildirmän. Özüňizde de gözläň birazajyk. Bizem diýmek birazajyk tijenmeli kenek. Tijeniň adamlar diýip kän gürledim ben. Şo barada da. Düşünüyorum yok da yana näme diýen. Ýani yok. Biziňki aýtmak. İnşallah. Yani ýurdun içinde uzatmasalar gowalardy. Biz şu zatlary käşke ýurdun içinde edip bilsek şu meclisde orun verilse doýany yok da tak İnşallah şoňlarym geler. Yani meniň şu durmuşda arzum var. Halkymyza, watanymyza hyzmat etmek. Allah Taala belki ýetirer. İnşallah birek şey dip zat edip adalatly bir şekilde ýurdumyzy bir dolandyrmana, bir bizim şu taýda bir çorwada biziň duýdumyz bolsa, halkymyza hyzmat edip, halkymyň derdini eşip, belki hatça şu internetiň üstüne etsek ýetik yani. Siziň edýän alkyşlaryňyz, doga dileňiz inşallah asmana ýetip Allah Taala kabul eder. Ve eder inşallah. Sağ olun. Şu wagtda çenni diňe siziň doga dileňiz derejä gelip. Bunun beýle inşallah gelir. Ýeter ki Allah'dan umidimizi bozmalıyın. İnşallah gowlaşar hemme zat. Umidimizi yitirmeýäliň. Gaýrat edin yani. Umid bar. Nädip tijenmeli diýär da eger
4 saat, 5 saat zapravka varıp zapravkada durubilýän bolsaňyz, 6 saat iyidi görünmeýän nowatda durubilýän bolsaňyz, tijen men sana hukmanam däl tijenmek. Duruberiň sana şo taýdy. Ne tijenmeli? Düşünýülen adam şol çağalaryny näme teri bereka? Teri berip bilýär ka şo. Bizden toýa näme tijenmeli ýa? O 6 saat durup 20 litre alıp soňra sesini çykarmançyk öýüň aýlanyp gaýdy bilýän bolsaň, duruber sana tijenip näme etjek? Ay, nuru gat korkuway halkym, gat herler mümkin näme. Awa. Oň oda şepe gelipdir. Şepäsen turuwa gelýär. Şepeden eýlep goçalyklyň öýler çykaryp çekmeli. Prezident karary barmyş diýip vilayet gala barýarmyş. Oňa ulundan. Prezidentin karary barmyş, onuň eýlep goçalyklar öýler çekmeliýärmiň şepeden eýlep. Aýerda Bayramalla jaý salynýar, başda 2 komnat 13.000 diýer, soň diýinip gelýärkä ýene 5.000 alýarlar, ýarim on. Ne üçün diýip. Aly birlik ýok şolawada diýmek. Hormatly adamlar. Agentura jalyp etmeli. Ýani barp ardyň aýtmaly, näşeli diýdiler, adetler diýip. Barmaly, ýüşüp barmaly baraňyzda. Owa bırakar. Men şonu aýtjak bolýan Nury, şonu şo ýanky bilen gepleşýän o ay heleler çykarlaýdy ýa. Özüm erkek. Hele kolýar o heleler çykarlar. Prezidentiň aslynda 16-njy ýylda mellek berilen o şo ýyl mellek berilen yerleri gaz tok bilen üçin etmeli öz ýygnakda men liçni özüm diňledim şonu. Şepeden öýle goçalyklyň öýler çekmeliýän zat ýok. Zapis edin diktafona, zapis edin. Korrupsiýa diýerlermi? Sesini ýazyn, uğradyň biz paýlaşýas. Şolar ýalak haramzadalaryň aramyzda orny bolmaly. Sesini uğradyň. Sesi uğradyň boldy. Gerekli yerlere eşdi arkayn bolun. Nemede bir goşun pikir edin bir goşun wa goşunyň bar eskerler sıçak duran yerine sip duran balana sıçıp duran o eskerler wa goşunyň şo goşunyň başynda terkerde bolup hiç kimem geçmeýär ha. Toýst goşuna da waly bir azajyk goşun diýäniň bir iş görkezmeli goşun diýäniň o gel ağam dip durmaly. Biz gaýtam sizi jemlejek bolýar. Siz jemlenip ağam gel biz wadyr female halyňyzda biz gaýtam sizi jemlejek bolýar. Beýdi näme diýilýär? İkna edilmişlerle değil, inanmışlarla yola çıkmak istiyoruz arkadaşlar. İkna edilmişlerle yol alamayız yani. Düşündünüz mü? İkna etmek, sizi ırıp yola çıkarıp bolmaýalay. Awo şu dawa, şu yolu onun ýany adamlar bilen yol alyp bolýar. Onun ýany adamlar taýgamyny etmeli işini wagtly gelýär, videolaryny çekýär. Efirlere matça, onun adamlar edi otur bir zatlar. Ýöne aşakdan bir nime görüm doktor ya hakikatdan am gaty passiv we köpümizde de ay olesin bulesin niýet özümizde jogapkärçilik alamda. Şoň üçin goý etjegem bolmaň watandaşlar bir zatlar oturuverin razy bolup çok hormatly arkadaly serdarymyz etip berer däni şondan umydwar bolup oturaýmasaňyz. Olam etse begenersiňiz etmese de Zeyren arıyorsunuz da näme diýin başga? Gül bizimki de bizde şepete yok diye ayarlar ol çıkmalı. Erkekler oturmalı diye. Avo mitingler, protestler bizde ayal maşkalalar diye ediyor. Biliyor miting protestler gıynan sagam edýär 2-3 tane olağım hakkını imelin. Gelip du bir kasap alıp gidýär, 2-3 tane erkegiň näme başar ya? Galanlary seredip otur diýär, hiç saat edenok, goşuşanok diýär. Hawanyň tutuş 20 tonnalyk ýükü 3 sanjagyň üstüne ýüklep goýberýärler, gidýär, şo üçisi edilip aşağı. Ýanky diýen näme burdan tutulyp aýarlaryny birden ýygnasalar. Näme endirýän sagat wagt öýrendirjekmi kan?
Ay orada men ara dolymaysam aydyp dilim uğradı. Kän şu ýolda izin aylananam gördüm. Tersine ýurlanam gördüm. Taşlak gidenem gördüm. Ýöne bize goýmajak bolýar solen sabrymyz haly ýöne. Bizim kime çäksiz derler şu wada bahuda şükür sabrymyz bolýan ýöne. Bizim kime çäksiz dämkä diýen bar. O inşallah bolar ha. Nesip bolsa belki var. Belki Allah Teala şu yola çıkmamızı, şu yola goýmamamyzy isleýänler bilýär. Şonuň üçin bize anam bolsun diýip, bize birazjyk ýagtylyk bolsun diýip, her bir garanky gijeniň bir ýagty günüzi bardyr. Şonu ýatdan çykarmaly, ýani sabr etmeli. Ýani Peýgamberimiz durmuşda şey diýip, ýani öz durmuşyny göreşenle, ýani oň bilen paýyn söz diýenler onu kellesin ýardylar. Bir elini açyp doga etse-de, şonu gırardy Allah Teala hemmesini ýöne Peýgamberimiz şeýle merhemetli bolan eken. Şolardan sötki var, şolardan doğru yol tapar diýip umydy var. Olar başda diýipdir, olar düşünen ok başda. Ne merhemetli görýänmi? Biz bolsa birazjyk bir zat bolsa bir-birimizi üstünden zat edip Peýgamberimiz derediň o Allahyň iň gowuran adamsy, Resul aleyhissalatu vesselam. Şonu Allah Teala bir doga elini açyp doga etse, ýani bütün ýeri tekizlek goýberer. Ýöne şo taýda kellesini ýaryp, ýani kellesini ýaryp daş bilen şonu da Allah Teala'dan olar üçin dogry ýoly dilýär o. Şeýle bolmaly müslüman adam. Owa. Inwedänem ýene bir kanunçylygy bar. Olam meselem bir ubista bilen tutulsa, öň açylman duran jeýalar bar, zatlar bar, şolarym şoň üstüne ýükleýärler. Ol öňküleri öňar etmän jeýalany, производствоdaky jeýalary alyp ýüklek görýärler. Ol meselede bar. Görýärmi? Görýärmi? İnşallah şu zatlara magda geçer, nesip bolsa. Nesip bolsa şey dip düzelmeli, gaýtam organlar halka hyzmat etmeli. Şu MVD'de gat men pikirimçe menden sorasaň da haýsy ministrlikde iň köp problema bar diýip sorasaň şu içeri işlerine bam diýen mene. Iň köp günä ýüklemek, bir günäni basmak, üstüne gorkuzmak, urup ýetişmek, gıynamak, türmelerde ýa-da zapros edilenler. Men pikirimçe şu MVD'ni düzeltmeli, birinji ýerde MVD düzelmeli diýen içeri işler ministrligi. Men oňa ýöneýär diýem, galtamanlar ministrligi diýip. İnşallah. Allah ýol berse, belki biz sebäp bolar şolaryň zat bolmagyna. Nesip bolsa Allah ýol berse. Hemme zat bolar. Şolarda iň köp aýyp şolarda bar. Ondan soň ikinji ýerde milli howpsuzlykda gelýär, ikinji ýerde de. Jay meselesi bar esasından biri. Jay, halk jaýsy kösenýärler. Şu jaýsy kösenýärlere bir kömek bolsa da bar, ýaman gowy boljak. İnşallah. Şolar ýaly. Nime adamlar yani sizlerin birazcık tijenmeňiz diýlenle düşünmeýänler şunu ýene bir aday diýin. Öz başyňyza gelmän biler misal üçin siz arkaýyn daşarurda çykyp bilýänsiňizdir ýa-da siziň misal üçin pasport alaňyzda siziň meseleňiz ýokdur. Ýöne başgalarynky bar bolsa gören wagtyňyz şolaryň ýanyna duýgudaşlyk bildiriň diýär. Tijeniň diýänimiz. Egoist bolmaň. Egoistliňi özüňiz bilmäň. Başgalar üçin görüşmegi, başgalar üçin ýanyna durmagy biliň diýär. Tijeniň diýänimiz birazjyk bir türkmen äsiz. Sen özüň kösenmäniň bilen goňşuň kösenip duran bolsa şoňa nebisiňiz agarsyn birazjyk. Haýyr sohawat ediň, bir-biriňize ýardam ediň. Pullun kösenýänler ýa öýünden nahar ýokdur. Bir ýardamlaşyň. Şol zatlar aýdýas. Raýdaşlyk görkezin. Jemgyýet bolalyň, jemgyýet. Diňe özümiz bilip ýaşamalyň. Dünýäň gazygan şondan, olar. Dünýäň gazygan bir-biri bilen aşyk berişip ýaşasdan dünýäň gazygy şondan. Owa. Ýöňler bilen bir kiçik tenemni seýdenler bolanda. Telegram ýanky soraýanlar WhatsApp'ma, Telegramdan ýazyp bilersiňiz. Ine Brooklyn Home, arkaýyn şunu ýazyp bilersiňiz Telegramda. Yo, onu screenshot ette var, TikTok'u nemeňe goýaý video screenshot ette. Nuri. QR kodu var. YouTube. Nuri. Na kiçik bir gowurdok zat edilse ama aşpahana gowurdok zat etse
Bilen köçeden geçip baryanam gelip soğulup son çağırdı yürüydü. Bilen gelip tuğunda atıp gittiler tüyürü kaldırdılar. İnni gizlep pişiriyorlar ha o. Owo. Oğurduğunu. Vallahi men aýdaýyn, şol işleýän durumda goňşularmy menden bilýärdiler da, bir satçagym bolsa birinji maňa aýdýardy, çünki pul mende bardy da. Welsepirini satçagym bolsa welim satçak aljakmy diýip gelýärdi. Onuň ýöne hakyky oğurluk dälra diýip ideýärdim. Oňsoň ýani pul karsorasalar birinji maňa gelýärdiler. Allah şayatları başardığımdan şolaryň elini boş goýberem okdum ýygyna 100 manat berýärdim, 300 sorak gelse 200 berýärdim ýöne berýärdim da. 3 günlük dünýälaý watandaşlar biri-biriň goňşularyňy göwnüni begendirseňiz, şonu şartlandyrsaňyz, şolum size lezzet berýändirler. Ol ýeke jöýüň alyp, ýeke jöýüň iýip göz edip biz türkmen şonu halaýas. Owo aýalyna iň gymmat ýaly alyp berýär, onuň goňşusy ýetirinip bilmeýän goňşusy görýär, ol kimsinýär oň aýaly. Şulatlara birazjyk bir ünsüriň o hormatly watandaşlar, erkek adamlar esasanam. Birazjyk bir goňşularyňyz bilen bilerek görejek bolun. Ýeke jöýüňiz taşlygyp, lülüjüýip, neme dip görmäňde bir adam abiz ho. Hayvanlar şon ýaly edýär, özüniň asyny hiç kime beren okdyň özü ýer. Agdyny aksyna alýar hayvanlar. Koyacak. Biraz sonra efirden sonra paylaşacak odatda TikTok'ta story'imde arkaýym bol. Gazagam şonno da dünýäň gazagy şonno bili oturup iýme. Owa. Zatları düşünürler diýip umid edýän. Biz raýdaşlyk görkezmeli, biz bir-birimize jemgyýet bolmany başarmaly adamlar ýatdan çykarma. Ana esasy adam kärçiligiň büyük ödenem şo taýda ýatyr. Adamlygymyzyň tapawdam şonda ýatyr. Anılmasaňyz gidiň de görüň jibotny meri. Günüňi işliňki gowurga diýişliňki şo taýda. Biziň ýurdumyzam şoňa ýetdi. Şondan inni ýyzyna urjak bolsak biz ilki özümizi ýetmeli, özümizden başlamaly. Günüňi işliňki gowurga diýişliňki etmelerle paýlaşmany öwrenmeli, birek-birege el uzatmany öwrenmeli. Yani dünyada pullon gymmatly zatlar ama pullonam gymmatly şu birek-birege el uzatmak, birek-bireň alkyşyny almak, dowadylygyny almak, pullonam gymmatly zatlar şolar. Ştaýda bir ýatlatma çek bolýan hormatly doganlarym, yani namaza başlasaňyz durmuşyňyz ýetkär. İçýänem bolsaňyz, näme günäler diýenim bolsaňyz namaza başlaň. Iwoş-iwoşdan hemme zat düzeler. Yani Peýgamberimiziň sahabaty bar eken içýädi diýe. İçýädi diýene namaza goýat diýe. Şol dagy uruş bolanna, jihat bolanna. Şol giýrende diýe uruşa bir sahabalar bir beýenýärdi diýe şonu görüp diýe. Şeýle güýçlüdi diýe. Görüp beýenýärdiler diýe. İçýänem bolsaňyz iwoş-iwoşdan ananyň maňa durmuşyňyzy ýetkär. Yani hemme adam günäkardyr, şu dünýede günäsiz ýokdur. Ýöne ananyň maňa namaza goýsaňyz bar, Allah Taala şeýle bir siziň ýoluňyzy açar. Prosta men sözüme däjanyň da günä diýen bolsaňyz ýedi beriň ýöne başlaň şo dada. İnşallah durmuşyňyzy ýetkär. Hemme zat düzelip gider, ýuwaş-ýuwaşdan. Allahdan ümidiňi ýitirmäliň. İnşallah hemme zatymyz düzeler. Allahdan ýardym diläliň, özünden hereket edeliň. Şonu hemme zat gowalar. Yeter ki ümidimizi ýitirmäliň. İnşallah hemme zat gowalar. Bana var moderatorluk versene bir neme? Näme ýazýarlarym bir zatlar. Bir tanak iblisin oğlu şeytan gelipdir ştaýda var, näme edýänini bilmän otur. Gater we do haramlady. Ay ýazlar yani şolary ýalak er we adam nädip bolup bilýänler, şolary ýalak siziň ýagşylygyňyz üçin, siziň peýdaňyz üçin görüşülýär. Ve yine de var ha. $1000 garip pasara ver. Näme diýär? Kötünýänlere ver $1000 eşek. Ha, Sanjarjyk harandady. Ay şo ýalak bada. Ol jemgyýetimiziň atgotlary bular. Ilymsyz, tertipsiz, maşgalasynda tertip almadyk adamlar şolar. Gynanýas. Ýene ziýany ýok. Inşallah Geroýluk duruýdy, ol öz iň atasyny terbiýe berilmediğini
yüze çıkarıyor biliyor musun? Aha, ene atasyna gynanýan şutaýdan sen ýalak bir opştwa, jemgyýetimizde sen ýalak atxody çıkaranyň üçin gynanýan. Ýöne senem düzelersiň Sanjar. Wagt gerek. Aslında başlaýda çykladym var. Şutaýda başlaýan käbir zatlar var da, ýani aýtmaly elem bolyn. Rizini yırtılıp çıkanlar da şular, rizinden. Yo näme şular goşulýany öz ýanky yegenler we yegenlerin opşum garnaşlar zatlar şolaryň çykyp öller diýilýär. Bular näme üçin goşulýar? Gurzawy bunlar öz adresine zat diýilen akbular. Ay. Bana yüzünü açıp şutaýda yüzünü açıp diýse ýanky diýen zadyny mutun etjekler ama da ýöne yüzünü açıp diýilen oklar da prosto yüzü yapıp ger oylar da özlerçe kıla işe. Men pikirimçe ol nämeden gelýär diýsenem. Ömrüniň şu gününe çenli intak terbiýe almandyr o. Bilena, Nuri bilena. Eğilip salam el noşuyanlar, prezidentin el noşuyanlar, önküler nerelerde yatır? Bulam şolar ýaly biri, bulam şolar ýaly oçak biri. O gitmeýär bay. Indi temamız şu düzelmegi da çıkalyga gözleýärdik da ýurdumyzda häzir inha ağaç yatan ýa-da kösenýän hojalyklary bar da ve şolaryň köpüsiniň aýlyklary pes bolup azyk önümler aly bilmänýän biri ýazda men nidi banan ýejek diýse banan ýok bazarda o banan gymmat atyp alýan çagalar diýýär. Şon ýalak ýagdaýdan çykarmak şolary kömük ýene 1 ýyllanyň gerek gäl watandaşlar. Ýene 6 aýdanam gerek gäl. 3 aýdanam däl. Şuň gerek. Şonuň üçin şu wagtlar görüp men İstanbulda dernek adam açdyk. Türkiýedekilerimiz hem kösenýärdiler. Şolary el uzadolyň diýip sag bolsun. El uzadanlaram boldy. Şolaň saýasynda birden adamlara bizem araçy bolduk, kömek etdik. Ýöne bizleri atak etdiler. Karam nejis hökümet işgärleriniň içinde bada naýomlyklar tutdular, biziň üstümizde adam ýiberdiler. Ýöne şonda da biz dowam edip gidip Hudaýa şükür dudok kurdular, dudoklaryny Allah'dan olaryň başyna ýykdyk Allah'ın kömegi bilen. Öýümizde her hilek gül jaş uradyp içinde käbir partlaýjy serişdeler goýup bizi dudok atjak bolarlar, ama onlar geldi hatta şow iýje. Bir ýerden zatlar geçirdik. Bu iş etjek bolýan bolyn garşynda belli bir derejede şoňa garşy görüşýän maýasy boluplar bar. Ýöne biz görüşe dowam etdik, dowam edip oturup ina sag bolsun ýene talip ýaly oğlanlarymyz çykyp görüşüp otur Allah ýalkasyn. We muň arkasynda da ýene bir giden ýerleşjemiz bar. Men ana talibim ýüzüň sesde alýordum, da aýtdym. Sen idim şu hayır sohawat bilen dowam etsen. Çünkü sen idim siyasata girsin. Hayır sohawat edýänler çekiner diýdim, ol bolar diýdim. Aýony halka bolyn kömek şuň gerek. 6 aýdan gerek gel, 1 ýyldan gerek gel. Sen şol zatları etmäge dowam etsen. Elbette başgalasyna basyş etdiler, azar berdiler, bu siyasata girmäge mejbur boldy. Ýöne sag bolsun. Ýeşonu da talip dostumuza kömek edip duran ýerleşjemiz bar arka tarapdan. Ýurdumyzyň içinde bir giden produktlar paýlanyp, kim yeter yetmez hojalyklary alkyşlaryny dowa dileglerini aldyk. Allah ýalkasyn. Araçlardan, iý berenlerden, goýanlardan, pul kömek edenlerden, hemmesinden Allah razı bolsun. Ben gördüm çıkalyp gözleýär watandaşlar. Ýani halkymyzyň Allah razı bolsun. Amin amin. Bu problemasyna çözüm tapmak. Onu biz siyasaty ütgödüp da edýänçä 6 ay gerekmi, 6 ýyl gerekmi bilemiz o. Ýöne şuň kun öýüne frukt aly bilmeýän, ýağ aly bilmeýän, bürünç aly bilmeýän, et aly bilmeýän maşgalalar bar. O. Menem ýakynda 5 tan goýunyň etini paýladym. Nirde garyp hojalyklara zatlara Allah kabul etsin. Elimizden gelenim edýäs watandaşlar. Biziň güýjümizden ýetdiği şey, güýjümden ýetdi ýani. Çok da aydamda onda çünkü sağ elin edende çep elin bilmesin. Ýöne
Şotaki aýtmalan bolýar çünkü nämetdir. Başkalarım bilsinler, etsinler, her kime yüreğine gelsin. Yani eğer de niyetin gowy bolsa, başkalarını çağırmak bolsa problema değil ha. Baylar var zekatlarını ol beren oklar, men hayran galdım o. Allah zekatyny bilýärmi? Eýer milyardlar dolarları var, adyna alacaklar. Milyardlar dolarları var şolaryň. Zekatyny o bolara tattıra, yani dolu beren oklar Allah'ın buyruğuna zady, yani zekat farzdır her bir Müslüman için. Yani zekatı beren oklar başkaça edip betelim 3 aýdan 4 aýdan bir kömek eden bolýar, şoňa zekat ýok, zekat olar ýa berilen ol janam, zekat şerti var yani. Özüňi allaýan kime Allah'ını allaýanmy? Yani kıyamet gününde Prosentde da Türkmenistana bar kişi prosentde pul berip urapdyr. Sizden size bir hadis aýtjak, Ibn Abbas'tan gelen hadis. Kıyamet gününe Allah Subhanahu taala kim prosentde da pul beren bolsa, şoň eline kılıç verir diýe. Şol adamy ýeriň dibine sokmak üçin diýe. Şoňa şey der diýe. Al şu kılıcı Allah'a karşı söwüş der diýe. Ibn Abbas'tan gelen hadisdir. Prosentde kim pul berýän bolsa, şonu bilin yani. Allah'a karşı söwüş açýaňyz siz. Şu hadisdir, sahihdir. Ibn Abbas'tan gelen. Prosentde pul berýänler size duýdurýan, şonu bilin yani. Adamlar pul var sorana prosent berýärler, dar etýärler diýe. Ýeriň dibine sokar Allah taala, ýeriň dibine. Unijat adam. Edil doňuz etýär haram, şolam şo prosent diýmegem haram watandaşlar. Edil şo doňuz haram edilen şo faiz ýemek. Pulumy berýän aýdaly gelýär $1,000 sorak gelýär. Aýda 10% bilen 15% bilen ýa-da 5% bilen berýän da. Sondan gelýän pulum alýaňyzda, produkt alýaňyzda şo haram şo. Haram şo. Vergi o şeye girmiyor ki. Alımların aýdyşyna göre başka bolýar. Vergi başka bolýar. Yok, madadyna düşünen o çağırlan adına kesip berler o prosentin üstünü. Etmeň şonu. Etmeň haram faiz iýmeň, prosent işlemeň adamlar. Hakykatdan hem sen işle men ýeýin diýme bol. Sen işle menem ýeýin diýme bol. O halal dähmet bilen allaňyz bolan bol. Pulumy işletmek. Berseňiz karzyna berin, şo pulum şodur şunu edip getirin diýin. Mysal üçin $1,000 edip berdim hawa, $1,000 edip getirdi. Boldy. Ýöne üstüne plan çegetirdi. Köplönjem näme bolýar şo wakan soňy prosentine berýärler, soňam pulny alyp bilen oklar urşup berler ondan. Köplönjem şeýdip gutarýar şo waka. Allah taala da jezatyny berýär da o şey diýip.
Awa dogry aýtdyň. Bolýar men efiri yapmaly çünkü wagt bolup gelýär. Sag bolun. Allah razy bolsun. İnşallah ýene dowam eder. Sag bol Nur aga. Sag bol azy birlik goşulan üçin. Sag bolun batym. Özüni gowsar edin. Allah Taala bizi özünden başga hiç kime ýetjek etmesin. Janyňyz sag bolsun. Assalamu alaykum. Aleyküm Sağ selam. olun, davay, sağ olun. Sağlıkta olsun.